Arkada serdarymyz. Sizden meniň kiçik bolmadyk maşgalamy kömek etmeňi soraýaryn. Meniň onun üstüne hatlamyň jogabyny aldym. Bul jogabyny, öňkü jogaplaryna garşy gelýär. Ilki bile ardanyň üstüne ýykylan ýerimizden berdik diýip aýdýarlar. Innem bolsa başgaça doganym oçura durup aldy diýip ýazýarlar. Onu komisiýada ikimize diýip berildi. Salanok diýen wagtynda suwda ýüzlendiýdiler. Suwd propiska goýdy, jaý böldi. Innem doganym satdan bolan onuň özü ardasy esasyna oçura durup aldy diýip ýalan sözleýärler. Iki türlü jogap ýazýarlar. Bularam bu jogaplar bir-birine garşy gelýär. Meniň şaýatlym, doganym dilhaty özleriniň jogaplary, olary başgaça aýdýarlar innem. Bar özüňiň häkimlikde öz başyňa al diýip häkimniň üstüne atýarlar. Inni häkim bilen suwtlaşyp 8-10 ýylymy geçirmelimikän? Näme üçin meni köçädiňýarlar? Men Türkmenistanyň raýaty dälmikän? Näme üçin özleri häkimlige ýüzlenip meni jaý bermekligini, boş goýanlyklaryny aýtmaýarlar. Meniň suwdyň işgärleri özleri çagyryp arda ýazdyryp özleri salyp gitdi ahyrin. Bu näme etdikleri bolýar? Ýa men ýalan üstünden gülmekmika? Arkadagly serdarymyz size ýalbarýan. Şu zatlary täzeden derňe işini geçirip bermeňiz haýyş edýär. Menden paj almakçy bu zatlary etdilermika? O hak görüň. Şu Çopanow maňa şu jaý hakykatdan ikiňide berilen nip berdi prokuratura. Innem bolsa prokuratura dil duşýa bu qadetdäkiler bilen siziň hiç ýyl dahylyňyz ýok bu jaýda. Tipa meniň doganym öz başyna alypdyr arza bilen ýa. Onu näme üçin öň maňa arda bilen kimik bile allyp diýýärler. Innem bolsa ol 260 arza bilen. Bu näme hili bolýar? Bu ýaly edenetlik bolýarmyka? Men hiç daha düşünemok. Bu organ işleri menne näme ağrı alypdyr ka men düşünüp bilemok. Onu näme üçin bu zatlary edýärler? Näme üçin maňa öň umyt berdiler? Innem bolsa gitdi şäher häkimden jaý sory diýýärler. Men baranym bilen şäher häkim ne diýip maňa jaý beren oga. Men şu zatlary 8 ýylym gitdi. Men çağılym nädip ululdanım ýadyma düşen ogaýam. Innem ýene men 8 ýyl 10 ýyllap şäher häkim bilen gidişmelimi? Men bu edareler näme edýärler? Näme üçin öň başga urleýärler? Innem bolsa başgaça urleýärler. Bular men düşünemok. Arkada serdarymyz maňa kömek edin. Ýalbarýan size. Bu edenetlikleri hiç ýyl ýüregime syganok meniň. Prokuratura hiç ýyl qadete garşy gidip bilenok. Men şoňa gözüm ýetdi. Olar ne qadeti, ne gorjyly, ne häkimlik hiç kimede hiç ne garşy hiç dat edenok. Meniň ýazýan jogaplama başgaça jogap